Sağ ol Bahar Hanım, yine doğru belläp geçtin. Şu şu wagt barka halkyň hatarına geçsin diýen doğru. Şol bir erwek iş edýän bolsa, KGB'laram, mahamalaram özüni hukuk goraýjy diýip ýören, ýa-ni jenaýatkar topar gorap ýören, ähli hukukçy diýip ýören polislerem şu halkyň tarapyna geçmeli. Bir erwek iş edýän bolsaň, oň bir soňy bardyr. Oňa hökman hasap berjeksiň. Ya zenanları zorlamak diýmek näme? Zenanlaryň mertebesini depkilemek diýmek näme? Zatlaryň hemmesiniň jogaby bardyr. Soragy jogaby ýetdegi boljakdyr ýakynda. Biz bu gysgaçyk bu gepleşigiň içinde kändat aýtyp geçmek isleýäs da hemmemden. İçimiz dolu pikirden. Şu zatlary halkymyza ýetirmeli biz. Şu Suriýadaky wakalarym erwet waka, elhenç bir wakalar. Buna halkary insan hukuklarynyň jarnamasyna bu zatlar hiç bir maddasyna girmeýän elhenç wakalar bular. Bizim Türkmenistanymyzyň edil şol jarnama girýär. Şu maddalaryň hiç birine şu maddalara insanyň hukugyny bozup oturandygy şu jarnamadaky maddalaryň hiç birine dogry gelmeýär. Çünki jenanlar bizim iň beýik bir mertebesi belent bolmaly enelerimiz olur. Şoňa düşünmeli halkymyz.